Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 28-nji ýuly hepdeniň tenşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarsynyň Merkezi Aziýa boýunça kömekçisiniň orunbasary Türkmenistan söýüz azadlygyny berja etmek boýunça halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeli diýip hatap edýär. We call on Turkmenistan to live up to its international obligations on freedom of expression. Indika ayda Rio'da başlanyan Olimpiya oyunlarına Türkmenistan'dan 8 sportsmen gatnaşar. Türkmenistan ilkinci Olimpiya medalini kazanmak umidi bilen çarşamba günü Rio de Janeiro şäherine geçecek Olimpiya oyunlarına gatnaşmaly ýygynyny Braziliýa guratdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Demokratik Partiýasyndan dalaşýar Hillary Clinton'y prezidentlige aňryçak derejede münasip kandidat diýip atlandyrdy. There has never been a man or a woman, not me, not Bill, nobody more qualified than Hillary Clinton. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölügine başlamadan odal täzelikler bilen tanışyk bolun. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 27-nji ýylda Demokratlaryň Milli Konvensiýasynyň çykyşynda Hillary Clinton'y prezidentlige aňryçak derejede münasip dalaşýar diýip atlandyrdy. Men Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti bolmagy Hillary Clinton'dan has münasip erkek adamyň ýa-da aýal maşgalanyň bolmanlygyny ynamly edip biljek diýip Barack Obama aýtdy. Onuň bu çykyşy Demokratik Partiýasynyň delegatlarynyň Clinton'y öz dalaşýary hökmünde resmi taýdan saýlanmagynyň ertesi boldy. Clinton tama ýol başçylyk etmäge dalaş edýän ilkinji senator 8-nji noýabrda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynda Clinton gapma garşylykly Respublikan dalaşýary baý biznesmen Donald Trump bilen bäsleş bolar. Moskwa Siriýanyň hökümetiniň we onuň itaati ýarany ortadan Siriýanyň Demirgazyndaky Aleppo şäherinde gabawda galan parahat ýaşaýjylaryň şäheri terk etmek üçin insanperwer ýoluny açýanlygyny aýtdy. Şeýle-de ýaragdan el çekmek isleýän söwüşçüler üçin hem mümkinçiligiň döredilýänligini bellädi. Ortadan goranmak ministri Sergey Shoygunyň bu çykyşy Siriýanyň hökümet güýçleriniň gozgulançylaryň elindäki Aleppo şäherine gözegçiligini güýçlendiren pursadynyň ýa-da gawat geldi. Şäherde 250.000 çemesi adamın gabawda galyanlygy çak edilýär. Şoygunyň 28-nji ýylda aýtmagyna görä Ortadan prezidenti Vladimir Putin de Alepponyň taşynda başlanjak we terrorçylaryň elinde zamun saklanýanlary hem ýaragdan el çekmek isleýänlere ýardam berip biljek uly mölçerli insanperwer operasiýasy bar. Britaniýada ýerleşýän Siriýada adam hukuklaryna gözegçilik edýän gurama dikuçorlaryň ýol görkezýän kartalary ýaýratjakdygyny habar berdi. Demirgazak Koreýanyň Birleşen Ştatlary bilen gatnaşyklary boýunça ýokary derejeli resmiýeti Washingtonyň lider Kim Jong-uny sanksiýalar sanawyna goşmak arkaly dartgynlygy öjükdirýänligini aýtdy. Demirgazak Koreýanyň Daşary işler ministrliginiň Birleşen Ştatlary bilen gatnaşyklary boýunça departamentiniň ýol başçysy Han Son-Kryol 28-nji ýylda Associated Press agentligine beren interwýusunda Birleşen Ştatlaryň ýakynda eden hereketleriniň Koreýa ýarym adasyndaky ýagdaýy uruşa tarap gönükdirenligini aýtdy. Şeýle-de Han Birleşen Ştatlaryň we Günorta Koreýanyň indiki aýda geçirmegi planlaşdyrýan bilelikdäki harby türgünleşiklarynyň agyr gapma garşylygy getirip biljekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlar we Günorta Koreýa bilelikdäki harby türgünleşiklaryny ýygyderli geçirýärler. Han açyk görnüşde agressiw türgünleşiklaryň we olaryň habar berilişine görä Demirgazak Koreýanyň paýtagtyna baryp ýurdun baş liderlerini öldürmek üçin goşunlary taýýarlamak maksatly maşklary hem öz üçine alýanlygyny aýtdy. Han Washingtonyň Kim Jong-uny sanksiýalar sanawyna salmak kararynyň soňky damja bolandygyny bellädi. WikiLeaks Birleşen Ştatlaryň Demokratik Milli Komitetinden ogurlanan 29 sanly ses ýazgyny şol sanda Bernie Sanders'ın partiyadaky täsirine nägilelik bildiren şahsiýet anyklanmadyk agzalarynyň bir näçesiniň seslerini ýaýratdy. WikiLeaks'ın 27-nji ýylda çap eden maglumatlary Demokratik Milli Konvensiýasynyň geçýän wagtyna we Hillary Clinton'yň partiýanyň prezidentlik saýlawlary üçin resmi dalaşýary edilip saýlanan pursadyna gawat geldi. Şo hepde WikiLeaks Demokratik Partiýa ogurlanan 19.000'den gowrak elektron hatyny çap etdi.
Qazaqstanyň günbataryndaky Janozen şäherinde Nebit puwdugynyň ýüzlerçe işgäri 2 sagatlyk protest geçirdiler. Guramaçylar protestçilerin aýlyklaryň peşeldilmegine garşylyk bildirenligini aýtdylar. Guramaçylar 28-nji ýylda ýerden geçirilen ýörüşe Burgulay Nebit öndürücü şirketiniň 700 çemeti işgäriniň gatnaşanlygyny aýtdylar. Protestçiler Burgulaw kompaniýasynyň iş sagatlaryny azaltmak planlaryny glan edenligini belläp, munyň özleriniň zähmet haklarynyň hem kemeldilmegine getirip biljekdigini bellediler. Kompaniýanyň başlygy Aşad Sarif şäheriň bir näçe ýol başçysy we profsoýuzlar bileşiginiň wekilleri bilen protestçiler bilen gepleşmek üçin baranlaryndan soň ýürüýüş dargady. Sarif kompaniýanyň protestçi aktivistleriniň işden çykaryljakdygy baradaky gürrüňleriň esassyzdygyny aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we sagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 27-nji ýylda Demokratlaryň Milli Konvensiýasyny eden çykyşynda Hillary Clintony prezidentlige aňyrçak derejede manatyp dalaşgär diýip adlandyrdy. Onuň bu çykyşy Demokratik Partiýasynyň delegatlarynyň Clintony öz dalaşgäri hökmünde resmi taýdan saýlamagynyň ertesi boldy. Has çekmejek maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anugurwandan dinläli. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 27-nji ýylda Hillary Clintony prezidentlige aňyrbaş munasyp kandidat hökmüne häsiýetlendirmek bilen aktam üçin bäsleşge çykan Respublikan kandidatynyň onuň golaýyndan geçmeýändigini aýtdy. There has never been a man or a woman, not me, not Bill, nobody more qualified than Hillary Clinton to serve. Birleşen Ştatlaryň prezidenti bolup işlemäge Hillary Clintondan artyk munasyp bolan ýok. Ne erkek ya aýal, ne men, ne de Bill Clinton, ne prezident Obama Filadelfiýada demokratlaryň milli urultaýyny eden çykyşyny aýtdy. Ol bir gün demokratlaryň prezidentligi kandidatlygyny kabul eden Clinton Birleşen Ştatlaryň inniki serkerde başçy bolmagy munasyp we taýýar adam hökmüne häsiýetlendirdi. Obama Clinton'ın jemgyýetçilik eden uzak ýyllyk hyzmatynyň şol hanyň awşanyň döwlet sekretary we senator bolup işlemeginiň onu aktam üçin iň bir öz boluşly taýýarlykly adamy öwrendigini aýtdy. Nothing truly prepares you for the demands of the Oval Office. You can read about it. Hakykatda hiç bir zat seni prezident edarasynyň talaplaryna taýýarlamaýar diýip Obama aýtdy. Sen o arada okap bilersin, sen bunu öwrenip bilersin. Emma sen şol stoluň başyna geçýänçäň global krizisten baş alyp çykmagyň ýa-da ýaş adamlar urşy bermegiň nämedigini bilmersin. Emma Hillary ol otogda boldy. Ol şol kararlaryň bir böle boldy diýip prezident aýtdy. Prezident Obama sözünü jemleýän pursaty Hillary Clinton sahnaga çykyp prezidente gol berip märekäniň ruhuny ruh goşdy. Şeýle de bu akşamda vice-prezident Joe Biden, New York'un öňkü meri Michael Bloomberg, Clinton'ın Virginiýaly eginneşi Tim Kaine'na hem söz söyledi. Şu ýyl, şu saýlawda men siziň özüme goşulmaňyzy hem de sinizmi ret etmeňizi, gorku watyry ret etmeňizi we özümizdäki iň gowlugy çagyryp Hillary Clinton Birleşen Ştatlaryň indiki prezidentligine saýlamaňyzy soraýar diýip Obama öz sözüni soňlanyny aýtdy. I'm asking you to join me to reject cynicism and reject fear. Prezident beýlek çykyp gepleýänler baý biznesmen we odolky telewizioniýa ýerledi. Hiç wagt jemgyýetçilik işinde işlemedik Trumpy gorku watyry meçe bermekde we boş wadalarda berk tanqid etdiler. Joe Biden Trumpy öz bähwidi üçin Amerika agdalyk salmaga çalışýan dünýäni bulaşdyrjak adam hökmüne häsiýetlendirdi. Trump kurultaýyň 3-nji gijesindäki optimistik äheni ýaňsylap Twitter'de milyonlap ajaýyp adam garyplykda zorluk we lapkeşlik içinde ýaşaýan wagty ýurdun özüni hoş wagt duýmaýanyny ýatlatdy. Çykyş edenleriň bir näçesi Trumpy ortiýet dawatda aşy dostana bolmakda tanqid etdi. Ma'lum bolýar ortiýet 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny zor bilen anneksiýa edilýär, Moskwa bilen Washingtonyň arasynda gatnaşyklaryň derejesi sowuruş döwrüne peslige düşdi. Bu tanqid geçen hepde demokrat resmiýetleriniň arasynda alşylan elektron hatlaryň uly mukdarda ogurlanmagynyň we partiýanyň urus hökümetinden görmeginiň ýanyna gawat geldi. Sızıp çıkan hatlar Clinton'ın kandidatlık wäsesi Bernie Sanders'ın taraftarlarını gazaba mindirdi. Sebäbi ol hatlar bir taraf parti resmiýetleriniň Clinton'a gol ýapanlygyny gorkezdi.
Trump 27-nji ýylda Clintonyň şahsy hataplap bolan onaýdan hatlaryny nazara alyp, ortaýetin giten 30.000 elektron haty tapmagyna umyt baglaýanyny aýdyp, demokratlaryň kejikmesine sebäp boldy. Federal derine uýrasy adatdan naşar terasapsyzlygyny aýdyp, Clintonyň geldiň materiallary öz şahsy elektron postasyndan geçirmek bilen kanun bolup bolmagyny derine we geçen aýyňa munyň üçin aýyp bildirilmejekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň merkezi aňty gurulugynyň odalky başlygy Leon Panetta gurultaýda çykyş edip, Trumpy Moskwanyň Clintonyň hatlaryny tapmaga çagyryp, ýene bir gezek ortaýetin tarapyny tutmakda aýyplady. Vice-prezident Joe Biden bolsa Respublikanlaryň kandidatynyň Rus prezidenti Vladimir Putin baradaky pozitiv beýanatlaryna salgylanyp, Trumpyň diktatorlara simpatiýa bildirýändigini aýtdy. Clinton şüphepde gurulan gurultaýda Birleşen Ştatlaryň esas partiýalarynyň taryhyna aktam kandidatlyga seçilen ilkinji aýal bolup taryhy girdi. Ol demokratlaryň prezidentligi kandidatlygyny resmi taýdan 28-nji ýylda kabul etmeli. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarinyň Merkezi Aziýa boýunça kömekçisiniň orunbasary Türkmenistan söz azatlygyny berza etmek boýunça halkara boşnamalaryny üpçün etmeli diýip hasap edýär. Daniel Rosenblum 28-nji ýylda Washingtondan telefon arkaly jurnalistleriň sowallaryna jogap berip, bir ýyl bäri Türkmenistanda tutsaklykda saklanýan Azatlyk radiosynyň habarçysy Tapar Mehmet Nipesguliýewiň ykbalyna aladylanma bildirdi. Has çekmejek maglumatlary kardeşim Sehradan dinlälim. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarinyň Merkezi Aziýa boýunça kömekçisiniň orunbasary Türkmenistany söz azatlygy boýunça halkara boşnamalaryny berja etmäge çağırdy. Daniel Rosenblum bu barada geljek hepde geçirilmegi planlaşdyrylýan C5 goşmak bir toparyň ýyllyk ýygnagynyň öňü sirasynda Washingtondan jurnalistler bilen telefon arkaly geçiren metbuat ýygnagynda Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. We call on Turkmenistan to live up to its international. Biz Türkmenistanyň söz azatlygy boýunça halkara borçnamalaryny berja etmäge, media azatlygyna we jurnalistleri erkin işlemäge ruhsat bermäge çagyrýarys. Freedom of expression by the media and also allowing journalists to work without interference. Deep Rosenblum 28-nji iýulda beren maglumatynda belledi. C5 goşmak bir toparyň ýygnagyna Merkezi Aziýada ýerleşýän ýurtlaryň daşary işler ministrleri bilen bir hatarda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry hem gatnaşar. Penşenme günü geçirilen metbuat ýygnagynda Birleşen Ştatlaryň resmisi Azatlyk radiosynyň tutsawlykdaky habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ykbaly barada gozalan soraga hem jogap berip, bu meseleni ýygyrlaýandyklaryny ma'lum etdi. And I will say that we're concerned about Mr. Nipesguliev's situation and Biz jurnalist Nipesguliýewiň ýagdaýy barada aladylanýarys we bu meseleni türkmen häkimetleri bilen geçirýän gepleşiklerimizde gozgaýarys. Address those concerns in our discussions with Turkmen authorities and have raised the case. Deep Rosenblum aýtdy. Ýeri gelende ýatlasak Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda tutsawlykda saklanýan jurnalisti Nipesguliýew 2015-nji ýylyň 7-nji iýulynda Türkmenistanyň Hazar deňziniň kenaryndaky Awada şäherinde tutsaw edilipdi. 2015-nji ýylyň 31-nji awgustynda geçirilen suд dinlenşiginden öň Nipesguliýew dolu üzüňelikde saklanyp, ol hatda garyndaşlaryna hem görkezilmändi. Nipesguliýew bir kanun neşet erişdelerini saklamak diýen aýplama esasyna 3 ýyl türme tutsawlygyna hökm edildi. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän toparlar şeýlede Nipesguliýewiň ýakyn garyndaşlary bu aýplamalary onuň jurnalistik işi bilen baglanşdyryp, ondan aralandygyny bellep, ençeme tapgyr beýanat hem ýaýradypdylar. Şeýlede ýakynda Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň 7 agzasy Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna hat ýazyp, Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda tutsaw edilen jurnalisti Sapar Mehmet Nipesguliýewi türmeden boşatmaga çağırdy. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz.
Gepliyer Azatlyk Radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistandan 8 sportsmen Rio'da ýetiriljek Olimpiya oýunlaryna gatnaşarlar. 5-nji we 21-nji awgust aralygynda Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde geçiriljek Olimpiya oýunlaryna dünýäniň 206 ýurdunyň wekilleri gatnaşarlar. 42 sport görnüşi boýunça bäsdeşlik geçirilir. Türkmen sportsmenleriniň Olimpiada gatnaşmak planlary we ozalky tejribeleri barada Kardeşim Ýowşan Nurwanyň maglumatyny dinleýär. Türkmenistan ilkinci Olimpiya medalyny kazanmak umydy bilen çarşamba günü Rio de Janeiro şäherine geçecek Olimpiya oýunlaryna gatnaşmaly ýygynyny Braziliýa guratdy. Bu Türkmenistanyň bütün dünýä Olimpiya oýunlaryna 3-nji gezek gatnaşy bolar. Mundan odol türkmen atletler 2008-nji ýylda Pekinne, 2012-nji ýylda Londonna geçirilen Olimpiya oýunlaryna gatnaşypdy. Yerli sport sankyörleri bu ýagdaýyň garaşsızlykdan soňky 17 ýyl bilen deňeşdirilenine nähilem bolsa umyt berýändigini, ýagny türkmen sportçylarynyň bu ýasleşige nähilem bolsa gatnaşýanlygyny aýdýarlar. Düýýede boýunça halkara derejesindäki sport ustady Gülbadym Babamradowa uğradyş dabarasynda türkmen toparynyň adyndan gürläp Olimpiya oýunlaryna üstünlük kazanmagy umyt baglaýanlygyny aýtdy. Şu ýarışda biz türkmen türkmenleri bolup üstünlükli çykyş ederiz diýip planlarýarys. Gülbadym Babamradowa 2014-2015-nji ýyllarda iki gezek ýurdun iň gowy atleti diýen dereje munasip bolupdy. Halkara derejesindäki dünýä we Aziýa ýarışlaryna bayraklaryny ýeläpdi. Ol Braziliýada 52 kilogram agramaçenlik kategoriýada çykyş etmeli. Türkmenistanyň Olimpiya ýygynynyň ýene bir umyt bildirilýän atleti bolsa boksçy Arslanbek Açylow. Ol iýun aýyna Bakuda Azerbaýjanyň paýtagtyna finale ýetmegi başardy. Ol şonda Täjikistanly, Taipei'li, Şweýsariýaly, Italiýaly we Hindistanly bäsleşlerinden üstün çykdy diýip türkmen mediýasy habar berýär. Olimpiya oýunlaryna agyr atletika boýunça bäsleşmäge hukuk kazanan Hozam Muhammed Toýçyýew Taşkentde geçen Aziýa oýunlaryna kümüş medaly munasip bolupdy. Türkmenistan Olimpiya ýygynynyň hataryna agyr atletikaçy Gülnawat Kadyrowa, düýýüdoçy Rushana Nurzowa, ýeňil atletikaçylar Amanmurat Hommodov we Yelena Ryabowa, ýüzüler Merdan Ataýew we Darya Semenowa da hem bar. Türkmen mediýasynyň maglumatlaryna görä, türkmen sportçylar her ýyly dörli derejelerdäki ýarışlarda onlarça altyn, kümüş we birinçi medallara munasip bolýarlar. Emma bu söz Olimpiya medaly barada aýdyp bolmaýar. Yerli sport zankyörleriniň köpüsiniň pikirine görä bu ýurtda sportyň köpçülikligiň çäre öwrülip bilmezligi bilen bagly. Emma türkmen mediýasy ýurtda ulul sport tesgalarynyň gurulýanlygyny, döwlet tarapyndan, prezident tarapyndan sport çärelerine sagdyn durmuş ýörelgelerini örenken üns berilýänligini aýdýar. Şol ruwatda türkmen mediýasy sportçylaryň ýüzüge bolýan kynçylyklary barada ýeterlik maglumat bermeýär. Azatlyk radiosyna ýurt içinden gowşan maglumatlara görä, soňky ýyllarda gurulýan sport mekdepleriniň köpüsi gyş aýlar gowy işlemeýär. Sebäbi olaryň içiniň ýyladyş sistemasy gowy däl. Mundan başga prezident Berdimuhammedowyň özüniň hem hökümet mejlislerini tasdikleýişi ýaly ýurtda sport mekdeplerine işini gowy bilýän sport kadrlary ýeterlik däl. Yerli sport zankyörler sport kadrlaryny taýýarlamakda Sowet döwrüne bolan tejribeleriň hem ýitirilenligini, ýagny şol wagt pedagog uçuşlerde hem ýürüýte orta bilimli beden terbiýe muallimläriniň taýýarlanýanlygyny aýdýarlar. Ikinji tarapdan Azatlyk radiosynyň ýurt içinde kawarçylar bilen söhbetde bolýan trenerleriň käfi çağalary tälim berip alýan aýlyklarynyň maşgalyk demäge ýetmeýänligini, daşyndan başga iş bilen meşgullanmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Şeýle-de halkara ýarışlaryna gatnaşan türkmen komandalarynyň maliýe kynçylyklary bilen ýüzüge bolýan halatlarynyň hem seýrek däýerligi aýdylýar. Türkmenistanyň umyt bildirilýän sport ustaatlaryna dolanyp gelsek, ýurdun agyr atletika boýunça ençe megedek çempionu, halkara derejesindäki sport ustady Ümürbek Bazarbaýew şu ýyl gadagan edilen kuwatlanyrjy ulanyp 4 ýyllyk ýarışdan çetleşdirildi. Kardeşim Ýowşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň Mary vilayaty ýurdun elektrik energiýasyny iň köp öndürýän regiony bolup durýar. Şol bir wagtda Mary vilayatynyň ýaşaýjylary elektrik togunyň ýygy-ýygydan kesilýänligini we bu ýagdaýyň öz durmuşyna täsir ýetirýänligini aýdýarlar. Mary vilayatynyň Serhedabad etrawynyň ýaşaýjysy öz owasyndaky ýagdaýlar barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Türkmenistanyň köp owalarynda ýaşaýjylar tomusyna gyşyna elektrik togunyň pesliginden nägile bolýarlar. Siziň owalaryňyzda ýagdaýlar nähile? Şu gaz, tok meseleleriň ýagdaýy nähile?
gaz ýagdaýlara erbedem däl, gyşaýlar birazara gysylýa bolan tok meselesi soňky ýyllar toklanyp üçinçilik meselesi tomsaýlary adamlar kösenýärler, şol öýse ozjylar zatlar işletip bilmän aýratynam bir näsagrak, ýaşyrak adamlar kösen suwaryny görýärler, öýse ozjy işlemese beýleki ýol iými sowdlayan haladyňlyklarym işlep çeki bilen ok içindäki zatlaryň zaýa bolup galýar. Käwrler Burulap, kulap, kesilip yatyan matlarım olya toğun hova şemal olsa zat bolsa toqtuna kösenýärler. Toğun şuňalyk yaramazlygy näme sebäpden diýip pasaplaýaňyz. Transformatorlaryň ýa-ni tilagaçlarynyň fiýimlaryň ýagdaý yaramazmy, elektrik fiýimlarynyň geçirjileriň ýagdaý yaramazmy obada. Toğun yaramazlygyna bilemok şol geçir sistemlerim yaramaz, onu täzelep oňarýarlar bölek tilagaçlary, fiýimleri oňarlayan ýerler ama toğun opşu güýçli pesrak bolýan bolaýmasa ol tomsaý şeýle bolýar da tomsaý şol jaýsy bolýar işledýär o soňa güýçli ýeten ok mukadýan ýa toq pesrak azrak berilýärmi ýoksa öňlere ýetýär şol. Ýöne şu transformatorlar ýerinde durmuşlar köýnemi täzem şolaň ýagdaýy näýili. Transformatorlar bar köýneler ama täze gurýarlar. Transformator täze de gurýarlar birlekler owada bar täze gurulan şaýlaryň töweregine tok çek berýärler, täze transformator gurýarlar. Emma şonda da şu toğun güýje ýeten ok tomsaýlary kösençilik. Sizin üstüňizden geçjämi Awganystana berilen elektrik tog geçjämi owaňyz? Hawa. Bizim üstümizden geçýär Margaretden Dolanryk Awganystana 2 san liniýa geçip gidýär bilem. Şolum Angryk köp tok berilýär diýem gurrunlar kän Angryk berilýär köp tok Awganystana geçip gidýärmiş diýip ýoksa bir wagtlar şu Margaret ummasyl köp tok berýär hem merik getýär şo beýle goňşy welaýatlere da tok gidýär şondan indi şu welaýatlaryň bir näsesine täze elektrostansiýa gurulypdyr. Margaret'in togyny şu Mar welaýatynda ýasasy ulanýan ýer bolaýma şol Angryk geçip gidýär diýip gurrunlar kän şol Awganystana köp berilýärmiş diýip şeýle bolmagy mümkin şol. Bir ýeten ok şu tomsaýlar togyň güýji. Ana şey toq edaralarına barıp yüzlenýärmi ýylat toq edaralarına? Toq edaralarının ýol başçylaryna yüzlenýärlermi şu toğun pesligi yaramazlygy barada şuny gowlamak barada bir ýylat arda şikayet eden okmy? Ýylat şol arda şikayet eken bilen oklar. Görseler aýdýarlar, olaram näme bir gurrun tapýarlar, näde öljek diýerler. Meselem geçen ýyl aýtdylar şu toq pesliler ullukan bir toq güýçlendiriji bir transformator ýaly bir zat guruljakmyş meselem etraf aralarında soňundan toq güýçlenjek diýdiler, emma ol bolmady. Ol yüzlenýärler, aýdýarlar, şolar ýaly wada berip gidýärler, bulan zat boljak, düzeljek. Emma olam düzeli beren ok, şu gurrun bolup galýar. Toq yaramaz işleýän bolsa, şu haladynlyklaryň, kondisionerleriň hatardan çykan wagty bolýarmy? Elbetde bolýanlar bar, soňa o toq pes bolanda toma ala şakyrty bolup işle bilmän gaýa bolanlar bar. Men özümden bir haladyňlygym gaýa bolup galdy, işläni ullukan haladyňlygym mady bol. İşläni soň başga birini almaly boldum. Başga da gaýa bolýan zatlar bar. Telewizorlara da täsir edýär. Telewizorum hem gaýlandy oň aşaňdaky tutunaram gaýlandy şu toq sebäpli. Ana ýatjak başgasyny almaly bolýar. Telewizora remont etdirdim. Beýlekinim täze başga aldım. Şeýtmeli bolýar, alaç ýok başga. Şoň ýalda şu toq edarasyna kompensasiýa üçin ýutupdyňyz okmy? Şeý ana toq daýalady, şunu öwredin dolup berdi, bardaş gaýda edilen okmy? Men şonu soradym biziň ýerli owamyň işleýän toğu seredýän şuwa monteur diýilýän. Men aýtdym şolar ýaly ýandy men telewizorum ýandy, tuğlarym ýandy, haladyňlygym ýandy toq sebäpli men baryp arda ýazjak diýdim. Näme şu toq kontorasyna etrap toq diýen edara diýsem, "Gül dolam agam" diýdi sen. Ýekesen däl közenip görün diýdi, arda ýazanyň bilen diýdi. Bir ýörenji bolanyň alaýmasa diýdi, näme haýsy bir ýazjak bu zatlaryň diýdi. Gül dolam, olam galdy şeýdi, onuň hakykatdanam şeýle bolup çykýar olarda da günah bady ödemek mene ullukan olar. Özüne degişli işleri edýär, etrafyny toq edarlar. Täze liniýalaram çekýärler, transformatoram getirip gurýarlar, görýärler, barlýarlar, emma şol toğ umumyň beriliş pesli pikir edýän mene beril öňkülerden pesrak. Pes berilýär, ýeten ok güýji.
Türkmenistan'daki habarçymyz Sultan Atşylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediniz. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşiklerimizde gozgalyan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak, şeýlede biziň video we surat şekilli maglumatlarymyzy görmek isleseňiz, azathabar.com websaytymyzda şeýlede Azatlyk Radiosynyň Facebook we Kontakty sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna siýahat ediň we tesvir ýazyň. Azathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanar. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazy Howganystanyň Faryab ýylaýatynda howpsuzlyk ýagdaýynyň dartykynly bolmagyna ýerli resmiler aladylanma bildirýärler. Regiondan gowşýan maglumatlara görä ýaragly toparlar Faryab ýylaýatynyň ähli etraplarynda hereket edýärler. Howganystandaky habarçymyz we kärdeşimiz Şamirdan Gulmuradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Awganystanyň Faryab vilayatynda howpsuzlyk şertleri dartykynlygynda galýar. Vilayatyň etraplarynyň hemmesinde jeňçiler hereket edýär. Vilayatyň paýtagty Meýmene şäherinde jeňçiler wahymsal ýar dip ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Faryab vilayatynyň Köstan atly etrabyna da jeňçiler dün 27-nji iýulda hüjum etdi. Awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda şu gün 28-nji iýulda hem etrapda çatışyk barýar. Köstan etrabynyň hakimi Amamyar Takwa ýüzlerçe jeňçiniň etrabyň merkeziniň 4 tarapynyň hüjum edendigini bildirdi. Jeňçileriň elinde döwrebap ýara we harby enjamyň ýeterli bardygyny hakim öňe sürdi. 300'den gurrak militan etrabın merkezine birden hüjum etti. Jeňçiler bilen Arbeki atly yerli ýaraglaryň arasynda şu günem aldym berdimli söwüş barýar. Hüjumçylaryň arasynda daşary ýurtly jeňçiler hem bar. Jeňçileriň Köstan etrabynda harby merkezi ýerleşýär. Etrapda awgan güýçleriniň sany has az. Diňe hyzy şümerdimi atly yerli ýaraglar jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Awgan güýçlerinden kömek soradyk. Ýöne awgan güýçleri heniz etraba gelmedi dip hakim aýtdy. Poştunkut atly etrabyň Taýlan atly sebtinem jeňçiler basyp aldy. Poştunkut etraby Meýmene şäheriniň goýynda ýerleşýär. Köstan etraby merkezden uzak bolandan soňra ol ýere awgan güýçlerini gurýar arkaly ugratmagyň kynlygyny Faryab vilayatynyň polisiýasy ma'lum etdi. Etraba hawa arkaly awgan güýçleriniň ugradylýandygyny habar berdi. Faryab vilayatynyň polisiýa idarasynyň metbuat wekili Abdulkerim Ýoruşyň aýdysynça Köstan etraby daglyk ýer bolandan soňra awgan güýçleriniň bu etraba ýerden barmagy biraz kynrak. Şo sebäpden örtel ýurtlar arkaly biz regiona kömekçi güç ýolladyk. Hemem ok ýarag we harby enjam iýerdik. Etrapda uruş dowam edýär. Yerli ýaraglar hüjumçyları ýerine serpikdirmegi başarar dip umyt edýär. Jeňçileriň öňüni almak boýunça çäre görler. Etraby jeňçiler basyp alyp bilmez dip sözçi bellidi. Faryab vilayatynyň 14 etrapy bar. Etraplaryň oba ýerleriniň aglabasy jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Şonuň üçin vilayat boýunça jeňçilere garşy umumy harby operasiýanyň başlatyljakdygyny Ýoruş habar berdi. Vilayatyň bölük etraplarynda hem howpsuzlyk şertleri gowdal. Vilayat boýunça jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmegi göz öňünde tutýar dip Faryab vilayatynyň polisiýasynyň metbuat wekili Abdulkerim Ýoruş aýdýar. Faryab vilayatynda hyzy şümerdimi ýa Arbeki atly yerli ýaraglaram hereket edýär. Yerli ýaraglaryň hem halky gynamalara duçar edýändigini ilat aýdýar. Poştunkut etrabynda bir ýaş gyz dün öldürilipdir. 20 ýaşyndaky bu gyz bir oglan bilen telefon arkaly gatnaşykda bolanlykda aýplanyp Abdurrahman Şamal atly yerli ýaraglaryň komandiriniň buyrugy boýunça atylyp öldürilipdir. Emma komandir Şamal bu aýplamany red etýär. Gyzyň öz daýy tarapyndan oka tutulandygyny komandir ma'lum edýär. Şaýmerdan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk Radiosy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz.
biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.